Sizge koyatın sırağım Mağjanның işigi var goý kädimgi ton. Batima apamyzda. İyi. Sonu internetke nege şykdy goý. Endi siz ötken jolu awuldyň kišiler aýtyp atar. Awulda kalay saktadyňyzlar, onu tonda kalay taryhy kalay onuň nakda? Kalay Ol, siziň iňiňe tap boldy ol ton? Kalay geldi? Mağazan äkemniň tüýde ýukurdaşy. Özü bala günderinden birin-biri Akem Dobruzan tanışgandan keyin dost bolup turşy kıldy bolup geçipdi. Sodan onuň bowlusyna bir bay kupe sorus muna ışıkta daritdagan emes be Mağjanga. Mağjan joka gana kudirawy şaşdy, kara tory gana ademy şeşigitdi. Bolgan karşykese, solar kitaplar bilen birge janyp ketdi goý meniň öýüm kuygonda. Sodan sonu muna magan ölkün sen gıyasetdip meni akeme berip geçipdi. Neniň ışykdyň razmerli könde muna ýeşikleri öle turganda başy jerge jakyn turady. Bol sol 30-njy ýyllar goý endi. Jomna senli supunamen salangan kadymgy kaşgar ışık. Suw jana. Sonuçsun berip geçedi goý. Sodan ana janaga jurnalist boldy degen agamyz bilip tokşy sabda turatan oýbay sottalasyň, atlasyň, nege aldyň? Mağjanda nege konak kıldyň? Kelip akemizge. Konak bolgan goý elde ýa. Bir gün konak bolup oturgoý endi kelip. Kuşary bar diýdi aldynda. Bir gün konak bolup ägümeleşip koýşadym meze ýetşedym gaýdam bilýän men bir gün konak bolupdy. Sonu ýesti salyp ana agam bir aýga jetgen bejetbegen bakeledi goý. Jagym jiberim aşykda. Dünýe goý şeşem men akem jagama, ýapýaňa gaskyrys. Sodan ana kişi koýmay jagym jiberem men alyp geçem şawup saým ýetem degesin. Akem aparyp bir kökjaşyk soğan Kur'an kitapçarda da salıp so gezdegi dini turalı neler Pissallar ya. Bir termal aşağı orap durup yana kökjaşykka salıp şykty büküp salıp kıymay yerge kömüp tustaýdy goý. Onu kömekdeşetin üýüň janynda görşi Ahmetjan degeniň kempiri kim Ulmuş degen kempir. Biziň awuldykmy so? Birge kömekdeşedi. Ol kempir Kızılsuwda turup gaýtdy. Köp jasaldy. Sodan ähli hökümet olay gozagaldy, teşdalgan gezdi. Bir güni Emine degen kızı gözbanka destirdi. Sol aýtat, Aýsagan apam kelip geçsin dep atyr. Dep. Açeton şaşırap bir gözü çykyp da getdi kempirden. Garsaýganda. Sol jatkan kempir sagan kelsin dep atyr. Apam diýdi. Endi şeşemizdiň abysyny ýeki arasynda ýok. Nige gelsin dep atyr eken kargysy. Ölesin bilip atyrma dep baram goý. Sonda aýtdy. Taljaga awulda seniň akegniň üýü bizdiň üý katar üý bolduk. Söz bersen 12 gadam жерде Taşquduq degen bolgan ýerde diýdi. Meniň bala günümde, ýaş günümde dedi. Sol Taşquduqqa betin aşyp, koparyp, kazyp seniň akeň ýaşyk tutady. Ýaşykda Kur'an kitaplar bar. Ýaşykda Hamitdan galgan jalpalar bar mulla. Bökjanyň akesi, Hamit Bökjanyň akesi. Atlyp oturgoý. Sodan galgan gol jalpalar bar, sodan Mağjanyň berip ketken işigi bar. Sonra korkup gaýry geldi. Şoýmyn ana şakda. Al ölemiz, al sottalamız, al atlamız dep teşdik bermegesin. Amal ýok aken kömüp tustagan. Men kömekdeşkem. Panar aparyp birge ýürdüm. Sen endi muna hökümet teşdik aldy goý. Kişkene ýetiň tirele goý. Sonra negene küýögiň men saýynyň balary men baryp kazyp almaýsyn. Diýdi megan. Kaýdan kazyp alam? Tereng bolsa kalay kazan? Böküren gaýtan şeýle. Sodan Hamit Böküren finansist raýonyny bolup turgan kezi agam aganyň uşak boşlay aýtar. Onda Hamit'in de kol jalpalary bar dep aýtar. Koparyp al. Endi men moýnymdan parz gutuldum. Ölsem osunu aýtlaý getdim aw. Men kömekdeşip edim kömege. Dep edim.
Endi mine men ayttım. Endi özüň dörüň kazyp alyp almagy sendersiň erkinde. Soňra bökülen gaýtyp geldim. Bir wagt bolganda baraýyk, traktor alyp baraýyk. 3 bardyk. 3 barganda her bir ýerden ýeň tapdyk. Bala goý. Eski jurtga kalgan talda gabul kayda uşo sol talda gabulda turgan meniň özüm o göz ýerden aşyp oturup endi. Sonra kaydan ana ulmuşdyň ýyny gorna gaýtsa, Aşerbekçiň ýyny gorna gaýtsa gaýta bilemiz. Äçe siratda azda neçe bolar azdagan ýeklerden köçergeni bar. Soňra baryp 3-nji ret barganda büýürüp durgoý endi. Şu traktor jaldadyk. Yani soğuk tamam şetna fark keşke keyinçe şeyde yapılan ikimiz oturmuş traktor. Yetiden traktor işvallar olardı. Sonra bir gece bir tahtayı çıktım ha bilmeyim ben de mutlak kaldım. Kırpış çıktım ha balçık var ece öbürden yani balanın nesinin traktörün salasına elekti. Bir nerse çıktı. Sodan gelin kaldı gaz. Traktör işvallar gelip Kroppen da gazda, ayırmen da gazda şokolap. Bökün de kömek söz. Bir gece sart edip, bulazın salgan neyse, 2 metrede kerendik'in robasında tahtayı katıydı koy. Şaşık. Sol kok şaşık, yaktın önünde borunda kaldı. İyice boru beze. Sodan kazıp, belki yeke yaktap kazıp. Traktör kaldı. Çimaydı koy. Nesine. Sonra bir hafta kok şaşık çıkarganda